69, 70, 71-nji ýyllarda spesialny eşek arabada şapkaly, aýaklarynda kerziwi ädik, woýennyý çalbarda adamlar ýörite iki günläp, üç günläp haýsy o, naprimer, biz Hwinka, Oralka taraplar, şu haýsy öýde uly adamlar bar, ýok, şolary razwedka etdiler. Men özüm swidetel şoňa. Hany, soňam näme, kak budda letdeçi geldi diýip ýügürip çykýardyk-da, letdeçi geldi diýip. Olar näme, letde alan bolup, butulka alan bolup, şarmy, sakgyzmy, ony-muny berip razwedka etdiler. Şu razwedka eden döwürlerinde indi bizem rus dilini doglanymyzdan nämedenimiz üçin suw içen ýaly gürleşýäs-de olar bilen. Nu ço u was ýest wot, kotory stary.